Edilleşirna yanı ayçımı diyali Mari şehirindeki acayip binamızda görüşümü diyali önemli imleğin ithafı idaratının yerleşen yerini görüşümü diyali. Hadir bir şu yerden şutaylı hünermeninden bir hadir öz aralarında fikir arşıp durulur. Bir gepleşigimizi baralıyın, tanışalıyın hünermeninden şu öz alıp barayan işleri var da, rayattamada özünün hizmetleri var da, edilyen işleri var da berjek täsir gurrunlary bilen bizine gepleşigimizi dowam ederiz. Salam, men önemli Naksus Kärhanasynyň hünärmeni Piruly we Gülşat. Bizim binamyzyň ikinji ýatynda müşteriler kabul etýän kabulhanamyz. Berde müşteriler kabul edilýär. Bizim berde etýän baş maksadymyz jaýlary alyp satyp taýýarlamak, kärendetine bermek, şeýle hem gelýän müşterilere 30 ýyllyk möhletli jaýlamagy görkezmek. Bizim berde esasy baş maksadymyz gelýän müşterileri kanuna laýyk resmi namalary resmileşdirmek. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan ýurdumyz hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna ähli ulgamlarda ösüşiň belek derejelerini ýetdi. Ýurdumyzyň ösüşine uly goşan pudaklaryň biri-de telekeçilik pudagydyr. Ýurdumyzyň telekeçiler tarapyndan diňe ýokary hili önümler öndürilmän, eýsem halkymyza ýokary hili hyzmatlar hem ýerine ýetirilýär. Şeýle telekeçilik kärhanalarynyň biri-de Mar vilayatynyň Mar şäherine ýerleşen önemli Naksus kärhanasydyr. Bizim kärhanamyz tarapyndan ýurdumyzyň ýylahyna gozgurmaýan emlakleri boýunça ähli ýeňiliklerini we öz hyzmatlar toplumagyny hödürleýär. Önemli Naksus kärhanasynyň alyp barýan işleri gozgurmaýan emlaklaryň resmi namalaryny kanuna laýyk resmileşdirmek hem-de tölegsiz hukuk maslahatlaryny bermekden ibaretdir. Bulardan başga da her bir aýat bizim kärhanamyzda ýutup çylşyrym resmi nama işlerini ýeňilleşdirip bilerler. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna kiçik we orta telekeçilik ösdürmek boýunça netijeli işler amala aşyrylýar. Halkymyza ýokary hili hyzmatlar ýerine ýetirmek üçin uly mümkinçilikler berilýär. Şeýle giň mümkinçilikler berýän Mehriban prezidentimiziň arkadaly serdarymyza janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tutumlarynyň elmi damara wajalmagyny arzu edýär. Gülşatçygymyz hawanyň çuňulkunna öz şu öz kärhananyň bolan bir halkyň önemli gazanan önemli ady bilen önemli emlek ady bilen çuňulkunny köpçüligine çykan onuň ýa belläp geçişini beýäli. İlkinji nowatda gahrman arkadamyň öňden gözlügi bilen şu gahrman arkadamyň ýol ýörer şu kunny dowam etip arkadar herdarmyň golluk himayeti bilen ýurdumyň islenlik hugdowna islenlik yerini sany ulgam ornaşdyrmak, ýani internet ulgamyny ornaşdyrmak. Şu zatlaryň özüm şu kunny siziň hem şu kärhananyňyzda ýoly goýulypdyr, ýa belläp geçişini beýäli, ýa-ki araýatdanmyz bir öz wagtdan töşitlap oturan ýerlerini siz bilen sanly telefon arkaly, sanly ulgam arkaly, internet arkaly özleriniň ana müşteriler ýa-ki iş şertleri, siz bilen ýa-ki şertnamalary baglaşmak, şu zatlary gönlüň öz oturan ýerlerinden işlerini dorunduryp bilýär eken. Bu zatlaryň özüm şu kunny döwrewap işler ýoly goýmak, döwrüni aýakdaş gitmek, galiberde beýleki ulduryar hususiyetdäki edilýän işleminiň döwrewatyny aýdyn tutup oturýar. Mundan beýlegem şu araýatdamyzy bilen şu ulry boýunça işleşmekdäki öňümizde aktoryň ululy sepetleri elmedama üstünlükleri ýaran bolsun. Görjegimiz gowy bolsun.